Aziýanyň Berjen şäheri paýtagtymyz Aşgabatyň ajaýyp künjegine ýerleşen Daşkent Meden Din Jarşylygyna guralan Türkmen Özbek dostluk aşamy sözüň doly manysyna iki ýurdun hemde olaryň halklarynyň dost bolanlygynyň barha pogtulanýanynyň hakyky sowtnamasyna urildi. Şunun bilen baglykda soňky wagtlarda esasana medan gatnaşyklaryň baý mazmuny eýe bolup, urdaky hyzmatdaşlygyň barha pogtulanýany, munyň aýdyň mysal hökmüne ýakyna Özbekistan Respublikasyna Türkmenistanyň medeniýet günleriniň uly üstünlügi beslenip geçenligini ataldy. Ýurdun aýdym suallaryny ýerine ýetirmek bilen konsert maksatnamasynyň çykyşlary ýaýlanandy. Bu çykyşlar çoğsana ýerine ýetirilen ajaýyp edebi aýdym sualy kompozisiýa iki goňşy halkyň dost bolanlygynyň rowaşlanýanynyň beýany bolup, halklarda uly joşun paýlady. Konsertiň dowamyna türkmen hemde özbek aýdymlary, çoğsana halk we häzirki zaman aýdymlary ustatlyk bilen ýerine ýetirdi.